Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Häzir Epstein faýly çykarly inni şulara çäre görüljekdir diýip eşelle kakka begeni oturanlar bar. Ýok, Epstein faýly näme üçin çykarly bilýärmi? Ine biz şulatlar idiýat inneme dersimek üçin çykarly. Epstein faýlyna adamlara jeda berilýärmi? Jeda berilenok. Epstein'in ödem diýer gedip berdilen maglumatlar bar häzir Izrailiň içinde. Inte şoň öldürilendigini inte suud edilen oklar. Şoň öldürilendigini inte dogul suud edilen ok. Inte şoň üstünde bir birden soralar ýüze çykyp otýar da. Diňe şoňa bir näçe çağalar getirip beren şo Maxwell diýip bir aýal bar. Ghislaine Maxwell. Diňe şoňa türme tutsagy berildi. Ona minha arada Kanadalı bir bloger Toronto şäherine şoňa duşup ilki meňde käbiriňi pikir etmeňiz mümkin. Aýyr meňde şaýallar diýip. Ýok, gidip bar ýa ýanky aýal bolýan. Ghislaine ýa ýanky bloger Kanadaly Toronto şäherine. Ghislaine ýa bol ýanky Ghislaine Maxwell şeýdi. Ha diýip öwürlýär. Ady Ghislaine bolmasa öwürülmedi, ha diýip öwürülmedi. Ýüdi edil şoň ýüdi, şol aýalyň ýüdi, şo Ghislaine Maxwell diýip şol ýanky görgül çağalary ýa yetkinjekler gyýyllary Epstein'e getirip üpçün edip näçe ýüzlerçe şagalar getirip beren aýal ol haram aýal. Şoňa 20 ýyl türme tutsagyny berdiler, ýalňyşmyan 20 ýyl. Indi şo türmede otyr diýip düşünülýär ony. Kanadaly bir bloger aýdýana görüp ýydyna düşüp barýar da bara. Meňdeş görüp bara. Ghislaine ýa ony, ha diýip öwrülýär da. Olam aýdýar, siz şo Ghislaine Maxwell'lämi diýär şol Epstein'in Epstein çağalarını üpçün eden aýallar siz diýär. Ha ýok meňde şerak görensiňiz diýen bolýar da. Onda at tutulanda näme üçin ha diýip öwrülýär. Şunu ýarlatlar bolup dur. Indi men diýjek bolýanlarym Epstein'in haýyl dilýän zatlar zat näme üçin çykarly ýene bir gedek ýatlaçak bolýan bilen şol aýlygan şeytany planlary bar. Bu men düşünjem, men garaýşym däl. Bir giden ýa-da ekspertler şunu maslahatlaşýarlar da. Şolar şu faýllar çykarmak bilen şol jenaýetçiliklaryň üstüni açyp ondan şol günäkarlara jeda bermek üçin edýärlermi ka diýerler da. Bolýa eger şeýle bolsa näme üçin näçe adamdan ady geçýär üstüni garalap otýurlar. Näçe jenaýetçilikler görkezýän zatlaryň üstüni garalaýarlar. Şol aýallar başga bir adama da henüz jeda berilen ok bolmasa näçe adamdan ady geçip dur, näçe zatlaryň üstüni açyp bolýar. Açaýyn diýsen, ýa-da açyp bolýar. Şo garalanan zatlaryň üstüni açsaňa. Ýöne bu taýda näme näme görülýär? Işarat görünýär. Diýmek bular näme diýär? Şo ine jenaýatlere bar hawa, üstüne garalaýar. Jenaýetçileriň kimdigi belli, ýöne hiç etne jeda beremdi. Hiç etne jeda beren oklar. Onda näme üçin edýärler ka? Ine edýänimiz şu diýen düşünjäni biziň beýnimizde ornaşdyrmak üçin edilýän bolaýmasyn diýen soraw ýyza çykanamy? Hawa çağıýanlar bar. Hawa çağa dogurýanlar bar. Şolaň kimlerdiklerim belli. Ýene şolaň hiç ne bir jeda berjek däl. Şunu edýänler bar, edýän güýçli. Sahnaga gyrtynaklar. Şolaň hiç ne de jeda berem da edýär. Näme üçin? Tebäp geljek dedi biz şonu etjek edýärler. Bilam näme alamaty? Şola adam ödüni legallaştırmagyň ýolundaky ädim. Uly ädim öyle. Adamları şeydi öwrenişdirýär. Şol ýöýte planka bar, şo plankany galdyryp öwrenişdirýärler. Dana homoseksualizm diýilýän zadyň ödem odal, şo keselli pataplanýardy. 70-nji ýyllardan odal. 74-nji ýylda Amerikan psikologlarynyň assosiasiýasy diýilýän gurama şonu legallaşdyrdy. Ýok bu keseller, bu bolaýmalar, bu orientir diýip legallaşdyrdylar. Soň näme etdiler? Soňlaryň nikahlarına ruhsat berdiler. Onam legallaşdyrdylar. Soň näme etdiler? Bulan çağalary gyýylyk almaga ýa-da ugullyk almaga ruhsat berdiler. Soňum olaňam köpüsi zorlaýanlar bolup çykdylar. Şolaň köpüsi. Şoň ýaly statistikaň üstü açylyp dur. Şo gey diýenler nikah baglaşan geyler
Kiçik çağalar, gıyıllar ya oğulları, oğlancıkları, oğulluğa ya gıyıllığa altalar, İnsanlar şolong aňartynda zorlamak, jynty aýdan el gatmak ýalda atdan üstçilýär. Şonuň köpüsi awlabasynda şol ýalda atlar ädir ýüze çykarlyp otur. Ona bir legallaşdyrdylar. Avertonyň plankasy diýilen düşünje bardy alymda. Ýagny jemgyýeti adamlaryň psihologiýasyny islenlik bir erwetlige, yaramazlyga uygunlaşdyrmagyň metody bar. Psiholog metodlary bar. Şoňa Avertonyň plankasy diýilir. Ol alym taýdan öwrenilen, alym taýdan hem ulanlyp ýörülen düzgün bir metod o. Inni häzir gorkudylar döredýände şu çağıjylar, şu çağa dogrulayjylar inni şularyň özüni legallaşdyrmak taktikasyna geçdiler. Ýani faillary açan bolup, şoň aňyrtynda hakyky jenaýetkarlara jeda bermeýän, hakyky jenaýetçiliklere degişleri atdan üstünem garalap jemgyýetçilikden gizläp, jemgyýet hem onu talap edýär, onam açan oklar. Men hadi edýänimden şu diýär, isleseňiz suwda da berýäň diýär, suwda berseňem hiç ýyl ütleýän zat ýok. Prokuratura berseňem hiç ýyl ütleýän zat ýok. Jenaýetçilerim jedasyz galdylar. Jenaýetçileriň pidalaram ýitirme edildiler. 100 miňlerçe şagalar ýitirme edilýär. Olaň atlaryny üstem garalanýar. Olaň jesetleri nirde? Näil kislatada eredilipdir? Näil kanalizasiýa guýulypdyr? Etler nirden çykarylypdyr? Ugelýän etler olar neme ip hemmesini ýetişýän nälerler? Olaň eti nirde ulanylýar? O barada da käbir maglumatlar bar, ente o barada aýdýan aýratyn gepleşik etmeli bolýar. Bu gaty uly temada. Şu zatlara barýa iň soňunda men adamlar pikir etmeýän bir göräýmäge İran hawa ruhanlar otyr. Hawa otyr, şota haramdadylar otyr. Hakyky diktatorlar otyr. Bana etin üstünden bombalamak bolany kim etdirýär? Näme şunu edýär? Ha şolaň edýän urşy ana ortadan finansiýa edýän. Finansiýa edýär da Ukrainada. Şolaň taýyzlaşyna garşy, şolaň oýunjagyna garşy. Ha olara barp ýatan ganym düşman bolýar, olara häzir sanksiýa girdimeli, ortaýa çök görmeli hemme taýdan. A bilen edir şolar ýaly edýän işlerine de göz yummaly. Nämemişin? Bular demokratmyşyn. Ha bu demokratmyşyn, ha bu çağı ýämişinler, ha bu çağı dograp ýörenlermişin? Atlara mana faillarda da barmışyn. Ay borlaýyňa da göz yumaýarlar, bular demokrata, bular öýlendi demokrat diýip ýörer, şeýlemi? Ha o hemmeni hatabatlarda da demokratlar diýip görkezilýär. Ha o bilen öýle ýadan hatabatlaryny. Ha o bilen öýlelinäki öz garamagynaky ol guramalar wa o besedi bir giden pravadaşytny guramalar nämeler diýär. Olaňam ýaýradýan hatabatlaryny bular öýleýär, ýa bu öýleýär, bular demokratlar hökmünde öýleýär. Ha o ýöne şu hatabatlarda şulaň çagymak, çaga dogrulamak baradaky eden jenaýetçilikler agdalýar? Ýok, agdamak bolany. Hatabatlara goşulmaýaram şolar. Goşulmaýaram. Şolar hatda deňe geçiriň diýip alada da etmeýär şo görümen. Bolmasa şolaň borjy alada da etmeýär eden o. Infunda näme bar ýa? Ha olara erwet. Ha bulardan adrak jenaýat edýär, ýa bolýa olara erwet. Olara buğmul, olara dargatmaly, Hytaýam dargatmaly, Eýranam dargatmaly. Ortaýadam dargatmaly. Şu mäjitleri goýmaly, şolaram dünýä agalyk etmeli. Şunu isleýäňizmi? Şolary ýalda isleýäňizmi? Onda şoňa barýa. Onda şoňa barýa şu zatlar. Ine şu zatlaryň ýükleri bar. Entägem men käbir ýöne esasrak zatlaryna gadak goýdum da şu wagt. Şu zatyň hemmesiniň ýükleri aňyrlaryna şolar ýa ellerde. Şolar ýa eller bilen şeýdip şekil zat edip oýnalyp otyr.